Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Renesans Holding kompaniýasynyň başlygyny kabul etdi diýip 16-njy maýda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berdi. Bu kompaniýa Owdundepede gazdan benzin öndürýän zawod gurýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanly häkimetler Galland kompaniýasyna awazada humar oýnalýan kazino gurdurmakçy bolýar. Görnüşinden Türkmenistan ýurda ykdysady ysgynsyzlygyň awanýan wagty gymmat bahaly deshalaryň we uly möçürde tirişde sarp edilip bina edilýän taslamalaryň guruluşyny säginmeden dowam edýäne çalym edýär. Duşuň başynda Renesansyň ýolbaşçysy dünýäde deňi taýy bolmadyk möhüm deshany Ahal welaýatynyň Owdundepe diýen ýerinde tebii gazdan ýokary hili awtomobil benzinini öndürýän zawody gurmak boýunça alınıp barlayan işleriň ýerine ýetirilişi barada prezidente habar berdi diýip Türkmen medeniýeti belleýär. Habarda aýdylmagyna görä prezident gazy gaýtadan işleýän zawodyň ähmiýetini belläpdir we Renesansyň ýolbaşçysynyň ünsüni ähli işleriň ýokary hili we şertnamada bellenlen möhletlerde ýerine ýetilmegini üpçün etmegiň möhümdigine çekipdir. Aşgabatyň iri guruluşyk taslamalary boýunça Türkmen hökümeti bilen şertnama baglaşan käbir daşary ýurtly kompaniýalaryň hökümetiň tölegi ukypsızlygy sebäpli özlerini tawşyrylan guruluşyklara henidem girişmändigini adatlygyň çeşmeleri düýün habar berdi. Olaryň hatarynda Fransanyň buýuk kompaniýasy we Türk kompaniýalary agdalýar. Beýleki bir tarapdan Storm International Galland kompaniýasy awada kazino gurmaga gyzyklanma bildirýär. Medeniýet habarlaryndan ma'lum bolşuna görä 8-nji maýda Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygy Aleksandr Dadaýew agdalýan kompaniýanyň ýerine ýetirji direktori Darren Kim bilen duşupdyr. Ol awada milli syýahatçylyk zolagynda kazino gurmaga gyzyklanma bildirýär diýip SNG Today neşri 16-njy maýda habar berdi. Ýöne agdalýan taslamalar boýunça habarlaryň medeniýetde peýda bolýan wagty adatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä Türkmen hökümeti şertnama laýyklykda käbir daşary ýurtly kompaniýalara ynanylan proýektler üçin tölenmeli başlangyç tölegleri hem geçirip bilmeýär. Çeşmenin habar bermegine görä buýuga we Türk kompaniýasyna ynanylan taslamalaryň umumy töleginiň hatda 10% hem geçirilmedi. Şertnama laýyklykda tölegiň adyndan 20-30% öňünden guruluşy ýerine ýetirýän firma geçirilmeli. Gurulmaly mehmanhana işi berilende Türkmen hökümeti şertnama gol çekilen madyna tutuş edilmeli işin töleginiň 20-30%-ni işi alyp barjak firma geçirmeli. Emma häzirki wagtda agdalýan töleg valyutada bolansoň hökümet üçin firmalara töleg etmek kyn düşýär. Başdaky ujuýpsyzja tölegleri geçirip bilmeýän hökümet bilen elbetde buýuk ýaly Ýewropaly firmalaryň işleşesi gelmese gerek diýip adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi aýtdy. Ol agdalýan guruluşyklaryň mundan 1-2 aý odal başlamalydygyny ýöne töleg bilen bagly dören çygyn sebäpli işleriň saklanyp gelýändigini aýtdy. Adatlyň paýtagtdaky ikinji çeşmesi hem öňe sürilýän gürrüňler tasdiklap, hususan da bu ýygyň işe başlamak üçin howlukmaýandygyny aýtdy. Maňa ma'lum bolşuna görä hasaplaşygyň görnüşi boýunça ulalaşyp bilmän soň fransuzlaryň buýuk kompaniýasy işe girişmäge howluganyk diýip ýagdaýdan habarly çeşme tasdiklady. Öňe sürilýän habarlaryň peýda bolýan wagty awazada bina edilmegi göz öňünde tutulýan kazinonyň haýsy terişdeleriň hasabyna guruljakdygy, Owdundepede gazdan benzin öndürjek zawodyň şertnamada bellenen möhletde tamamlanyp tamamlanmajagy näme ma'lumliginde galýar.